Türkmenistan'ın Senagatçıları ve Telekeçiler Birleşmesi'nin Agzasy Balqanavat şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasy öz önürýän dürli ölçeglerdäki ýüplüklerini içerki we daşarky bazarlara uğratmak bilen çäklenmän, eýsem olary bir kemsiz boýamak we dürli görnüşli jorapçylyklarını taýýarlamak ýeşärnem ýokury ýyl talaplara laýyk alyp barýar. Kärhananyň bölümlerini oturdulan paýta süýümünden ýüplük egerji, taýýar ýüplükleri boýamaga niýetlenen hinde jorap örjü enjamlar Ýewropa döwletlerinden satyn alınýar. Kärhananyň dünýäniň öňde barja kompaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilen ýüplük önümçiligi bölümünde zähmet çeken hünärmenliň tagalalaryny netijesinde taslama kuwatlylygyna laýyklykda her gece gündüze 10,5 tonna goly ýüplük taýýarlanylýar. Hususy kärhananyň boýa we jorap önümhanalaryny anyp barýan ýeşer Hasym Guwunurjydyr. Has Kamil enjamlar bilen öpçün edilen boýag bölümünde häzirki wagtda her gece gündüze durly renklere boýalýan ýüplükliň umumy möçeri 5 tonna deňelýär. Iňbir Kamil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçiligi bölümünde her gece gündüze taýýarlanýan jorap çüwütleriniň sany 50 000 ýetýär. Munyň özi bu ýerde her ýylda azynyň 18 million sany jorap çüwütlerini taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Pähim paýhas umany magtymly pragy ýylynyň başyndan beri hususy kärhanada 2373 tonnadan gowrak ýüplük taýýarlanyp, onuň 2270 tonnasy daşarky bazarlara uğradylyp. Bu döwürde kärhana boýunça jorap çüwütleriniň 10 million 480 300 jüwüti taýýarlanyp, belenen meýilnama artygy bilen ýerine ýetirildi. Jorap çüwütleriniň 2 million 107 570 jüwüti daşarky bazarlara ýerleşdirilip, pähim paýhas umany magtymly pragy ýylynyň her bir günü ýokury iş netijelerine besleýän Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri daşarky bazarlarda besişge ukyply önümleri taýýarlamagy giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamda hemde arkadagly gahrman serdarmyda hoşçalyk bildirýärler.